NASA'nın kosmosdan düşüren täze suratlary Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 10-dan gowrak ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzýandygynyň üstüne açdy. Bu barada Reuters neşri 26 oktýabrda habar berdi. NASA'nın 25 oktýabrda ýaýradan maglumatyna görä, şekillendiriş spektrometri diýilip adlandyrylýan orbital gural şu ýylyň iýul aýynda Halkara Kosmos Stansiýasynda ýerleşdirileni bäri Merkezi Aziýada, ýakyn gündogorda we günorta günbatar Amerikada ýokary derejede metan gazyny syzdyrýan 50-den gowrak ýeri keskitledi. NASA'nın reaktiv hereketlendiriji laboratoriýasy tarapyndan görkezilen we täze suraty düşürülen ýokary derejede metan gazyny syzdyrýan nokotlaryň arasynda Türkmenistanyň Hadaryn gündorunda ýerleşýän newit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýer bar. Habarda bu ýerlerden asmana götürilýän tüssäniň şleýfiniň 32 kilometr çenli uzaýandygy aýdylýar. Alymlar Türkmenistanyň tüsesiniň şleýfiniň her sagatda 50.400 kilogram metany howa göýberýändigini çaklaýarlar. Bu görkeziji Amerikanyň Los Angeles tewitiniň golaýyndaky Aliso Canyon gaz ýatygyndan 2015-nji ýylda tyzyp çykan metan gazynyň mukdaryna deň bolup biler. Diýilip habarda Aliso Canyon gaz ýatagyndan şol ýol syzyp çykan metan zyňyndylaryň Birleşen Ştatlaryň taryhyndaky iň uly tötenleýin metan syzmalaryň biri hasaplanýandygy hem bellenýär. Reaktiv hereketlendiriji laboratoriýanyň metan gözleglerine ýol başçylyk edýän derňewçisi Andrew Thorpe täze üstü açylan käbir metan şleýfleriniň häzire çenli görülen iň uly şleýfleriň arasyndadygyny, olaryň kosmosda häzirki pursada çenli görünen hiç bir zada meňdemeýändigini aýtdy. Elektrik stansiýalarynda ulanylýan tebii gazyň esasy düzüm bölegi bolan metan adam tarapyndan döredilen parnik zyňyndylarynyň bir bölegini düzýär. Ýönol atmosfera aktarlanda onuň ýyllyk täsiri kömür turşy gazyndan 80 esse ýokardyr. Adatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden, Türkmennewit we Türkmengaz kompaniýalaryndan kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26 oktýabrda ýerli wagt bilen ikindine çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. NASA'nın Türkmenistandaky metan syzmalary baradaky täze suratlary Prezident Serdar Berdimuhammedowyň Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň 26-njy mejlisinde ýurduň metan zyňyndylaryny adaltmaga aýratyn üns berýändigini ynandyrmaga çalışmagyndan bir ýyl çemesi soňa gabat geldi. Şol döwür vice-premier wezipesini ýerine ýetiren Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň noýabrynda Glasgow'da geçirilen mejliste Türkmenistanyň milli derejedäki kesgitlik goýumy 2030-njy ýyla çenli ykdysadyýetin esasy puwdaklarynda bu gazlarynyň zyňylmalarynyň azaldylmagy boýunça nazarda tutýan ýokary ähmiýetli maksatlarynyň tasdiklamasy bolup durýar diýdi. Ol bu gazlarynyň zyňylmalarynyň göwrüminiň türkmen ykdysadyýetiniň ähli ulgamlaryna döwrewap tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagynyň hasabyna görnetýän ýagdaýda petelýändigini hem belläpdi. Şeýle-de şu ýylyň başynda Türkmenistan derweze sewitinde onlarça ýyl bäri ýanyp duran we ýurduň esasy syýahat nokotlarynyň biri bolan açyk gaz ýatagyny ýapmagy meýilleşdirýändigini hem mälim etdi. Ýurduň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde köp möçberde ýitirilýän tebii gaz barada gurrun edip, bu ýagdaýyň ekologiýa, uzak ýyllar bäri ýanyp duran gaz ojagynyň golaýynda ýaşaýan adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Bu çykyşlara garamazdan ykdysady girdejileri esasan newit gaz sowdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorlarynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan howa goýberilýän ziýanly gazlara barha kän jogapkar bolmakda tanqidlanýar. Adatlyň mundan ozal Bloomberg neşrine salgylanyp habar berýärler, Türkmenistan planetany gyzdyrýan metan gazyny syzdyrmagyň möçberi boýunça dünýäde iň ýokary derejeleriň birini eýleýär we bu barada uly alada bildirilýär. Bloomberg neşriniň şu ýylyň başynda çap eden maglumatynda günbatar Türkmenistanda 29 sany newit we gaz enjamy bejerilse, onda munyň howa goýberilýän ziýanly galyndylaryň düýple azalmagyna getirjekdigi aýdyldy. Tebigaty goramak üçin iňňän uly iş bitirilýändigini tekrarlayan Türkmen häkimetleri ýurduň käbir newit we gaz desgalarynyň dünýäde howanyň özgörmegine täsir ýetirýändigi baradaky maglumatlar barada açaçan çykyş etmeýärler.